Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gretsiýanyň premier ministri Aleksis Tsipras 8 aprelde Moskwa sapar edýär. Gretsiýanyň lideriniň Ýewropa Birleşiginiň Orsiýada garşy sanksiýalaryny berk tanqid etmegi şeýle-de ýurdun agyr ykdysady kynçylyklary bilen baglylykda onuň bu saparyna ünsülen sin edilýär. Moskwadaky gepleşikler barada kärdeşim Sahra Gulamnabiy gurrun berer. Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin Gretsiýanyň premier ministri Aleksis Tsipras bilen Moskwada gepleşikler geçirýär. Bu gepleşikler Gretsiýa bilen Orsiýetiň arasyndaky özara ykdysady hyzmatdaşlygy, investisiýa we sowda gatnaşyklaryny ösürmek taýdanlaryny öz içine alýar. Tsiprasyň bu sapary onuň maliýe kynçylygyny çekýän hökümetiniň halkara kreditorlar tarapyndan berilen halat ediş maliýe kömeginiň göterimini öz wagtyna ýygyna tölemek uğruna taýla edýän mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtyň özünde Tsipras bu saparyny Moskwanyň Krymy aneksiýa etmegi we Günnowur Ukrainadaky separatistlere berýän gollow sebäpli Ýewropa Birleşigi bilen Rusiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň aşa dartynlaşan wagty amala aşyrylýar. Putiniň Gretsiýanyň arkasyny tutup çykyş etmegine Ýewropa Birleşiginiň hatarlaryna agdalylyk saljak bolup çytyraşmasynyň bir uğry diýilip aralýar. Putin Tsipras bilen geçiren ýygynyň öňýände biz öz gatnaşyklarymyzy nädip has hem ösürip biljekdigimiz barada ulalaşmagyň uğruny tapmalyrys diýdi. Premier ministr Tsipras hem Putiniň aýdanlaryny tasdiklap, Gretsiýanyň Rusiýa bilen uzak wagtdan beri dowam edýän gatnaşyklary bar we men bu gatnaşyklary täzelemek üçin şu ýere geldim diýdi. Ýewropa Birleşiginiň agdasy Gretsiýada ýanwar aýynda häkimiýet başyna geçen Tsipras, Rusiýa bilen ýakyn gatnaşyklary ýola goýmagy dyrjaşýandygyny gizlänok. Ol saýlawlarda üstünlük gazanmagynyň öňýände Moskwa sapar edip, resmiler we kanun çykarjylar bilen duşdy. Galybersede Gretsiýanyň premier ministriniň 2-nji jahan urşunyň ýeňişi bilen baglanyşykly Moskwada geçiriljek dawaralara gatnaşmak üçin öňmüzdäki aýda gaýtadan Orsiýete sapar etmegini araşylýar. Günwataryň ençeme liderleri Rusiýanyň Ukrainanyň içki işlerine ýaragly gatnaşmagyna garşy gahar gadaplaryny nygtamak üçin 9-njy maýda Moskwanyň Gyzyl meýdanynda geçiriljek harby parada barmakdan ýüdürdiler. Tsipras öz saparynyň öňýände Rusiýanyň döwlete degişli TASS habar gullugyna beren interwýusunda Günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalaryny hiç ýere barýan ýol diýip häsiýetlendirdi. Günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalaryna gaýtawyl hökmünde Rusiýa Günwataryň ençem adyk importyna gadagynçylyk girizdi. Bu gadagynçylyklar Gretsiýanyň owa hojalygyna ýarama täsir etirdi. Tsipras ilatynyň aglawasy hristiýanlardan ibaret iki döwletiň umumy köklerine, umumy göreşlerine, umumy inançlaryna we medeniýetine salgylanyp, Ýewropa Birleşiginiň agdasy Gretsiýanyň Günwatar bilen Rusiýanyň arasynda köprü bolup hyzmat edip biljekdigini aýtdy. Gretsiýa häzirki wagtda maliýe goldawyny almak uğrunda Ýewropa Birleşigi we Halkara Valyuta Fondy bilen gepleşikler geçirýär. Egerde bu gepleşikler başa barmasa bir näçe hepdäniň içinde Gretsiýanyň maliýe serişdeleri gutorup biler. Şol bir wagtyň özünde de Ýewropa Birleşigi we Halkara Valyuta Fondy Gretsiýanyň ykdysady kynçylykdan başa alyp çykmak boýunça taýlap alan reformalaryny nägile. Grek hökümeti Rusiýa bilen Hytaýa maliýe goldawyny alyp bolajak alternativ çeşmeler hökmüne garaýarlar. Emma Tsiprasyň Moskwa edýän saparynyň öňýände Gretsiýanyň hökümeti Afinaýyň Moskwadan ýardym soramajakdygyny aýtdy. Tsiprasyň Putin bilen geçirjek gepleşiklerinde energiýa, investisiýa, sowda, turizm we owa hojalyk urlary boýunça maslahat edilmegini araşylýar. Tsiprasyň Rus prezidentinden öz ýurdunyň owa hojalyk önümleriniň Rusiýa eksport edilmegine garşy girdilen çäklendirmeleri goşatmagy soramagyna da araşylýar. Rusiýanyň owa hojalyk ministri Nikolay Fyodorov Rus hökümetiniň Moskwanyň Ýewropa Birleşiginiň döwletlerinden gök bakça önümleriniň importyna garşy girden umumy gadagynçylygyndan Gretsiýany çykarmagy gözüňde tutup biljekdigini aýtdy. Kärdeşim Sahranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanda islamçy ekstremistleriň howpunyň barha artmagyna resmi derejede bildirilýän aladalanmalary güýçlenýär. Owganistanyň kanun çykarjylary Islam döwleti söwüşiji toparyň kabuly batyşlarynyň güýçlenýänligini duýdurýarlar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň maglumatlaryny dinläli. Özlerini İslam Döwleti adlı topara agrarly hasaplayan yüzi qara örtülü ýeraglylaryň harby türgülleşik geçirýän videosy ýaýradyldy. İslam Döwleti adlı toparyň jeňçileriniň Kabulyň gapysyna gelip ýetendigini Awganistanyň Milli Mejlisiniň agdalary aýdýar. İslam Döwleti adlı toparyň öňüne almak üçin çäre görmeýänlikde deputatlar döwleti aýplýar. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Kabul welaýatynyň agdasy Hanym Fawziýa Nasyryýaryň aýdysyça jeňçiler Kabula wähem salýar. Kabulyň golaýynda ýerleşen Lowgar welaýatynda döwlet garşydaşlary güýçlenipdir. Kabulyň etrabynyň daglyk regionunda İslam Döwleti adly topar hereket edýär. Olar harby türgülleşik geçirýär. Böyleki ýeragly toparlary özüne tabeň edýär. Bu ýagdaý paýtaht Kabul üçin ören howpludyr diýip deputat aýtdy. Logar nam başa Kabul nam nas. Onu baýsys ki darýaýy ahir mazlum ki bisar naramyýet da daxil hady Kabul rühmet. İslam Döwleti adly topar Awganistanda öz täsirini güýçlendirmek üçin alada edýär. O halky özüne çekmek üçin ýyl arasynda wagda diýär diýip synçylar aýdýar. Harby ugurdan bilermen General Atiqullah Emerhelyň aýtmagyna görä, İslam Döwleti adly toparyň Lowgar welaýatynyň Çarx adly etrabynda harby merkezi bar. Toparyň agdalary Demirgazyk Awganistanda hem köpçülikleýin ýerleşipdir. Talep söwüşçileriniň komandirleri hem bu topara goşulýar. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileriniň sany Awganistanda gün saýyn artýar. Hususan hem bu topar öz ümdigini Demirgazyk Awganistana gönükdirýär diýip General Emerhel aýtdy. داعش تعالی مخفیاتی دو سرخ لوگر کی دوی اگیستا شمال کی هم وجود لري. Daesh diýip adlandyrylýan toparyň Awganistanda güýçlenýändigini resmiýler hem boyun alýar. Awganistanyň içeri işler ministriniň ornmasary General Eyyub Salangyň aýdyşyna garanda İslam Döwleti adly toparyň öz täsirini güýçlendirmek üçin tagalla edýändigine şek ýokdur. Ýöne olaryň Kabulyň golaýynda harby türgülleşik geçirip ýaýradan video ýazgysynyň ýasama bolmagy ahmal. Bu barada derňe geçirilýär. Awganistanyň howpsuzlygyna we milli bahbydine wähem salýan haýsy fitneçi topar hem bolsa Awgan güýçleri oňa garşy çäre görer diýip general aýdýar. Joy şak neske guruy döwlet islamiýa Daesh inkişaf bilen videolar takriban şäher sohbaty bolsa. İslam Döwleti adly toparyň Awganistana howp awandyrýandygyny bu ýurdun milli howpsuzlyk gullugy tasdiklady. İslam Döwleti diýilýän toparyň sözçüsiniň tutsak edilendigini ma'lum etdi. İslam Döwleti adly toparyň Awganistanda uç berenne kanwat bolan ýok. Emma bu toparyň Awganistanda beýle çalt ýaýramagy uly sorak bolup durýar. İslam Döwleti adly toparyň jeňçileriniň Demirgazyk Awganistana akkyn etmegi hasam hawatyrlandyrýar diýip synçylar aýdýar. Şaýmyrdan Guly Murady, Kabuldan Adatlyk Radiosu üçin. Tutsaqlykdaky Azerbaýjanly derňewçi jurnalist we Adat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň habarçysy Hadija Ismailowanyň garşysyna gozgulan iş boýunça şikayetçi öz şikayetini ýetirmek barada baş prokuratura ýüz tutanlygyny aýdýar. Bu barada Tural Mustafaýewiň özi Adat Ýewropa Adatlyk Radiosyna habar berdi. Ismailowanyň işi boýunça soňky täzelikleri kärdeşim Ýoşan Anurwandan dinläli. Tutsaqlykda saklanýan Azer jurnalisti Hadija Ismailowanyň işindäki şikayetçi baş prokuraturasynyň edarasyna öz şikayetini ýerine almak gaýşy bilen resmi taýdan ýüz tutanlygyny aýdýar. Tural Mustafaýew 7 aprelde Adat Ýewropa we Adatlyk Radiosyna geçen ýyl şikayet ardasyny ýazanyny özüniň duýga erkin alranlygyny we inni Ismailow bilen oňuşmak isleýändigini aýtdy. Ismailow 5 dekabrda Mustafaýew öz zanyna kastetmek synanşygyna iteklemekde guman edilip tutsaq astyna alındy. Makalalaryny näwde öndürýän Öňki Sowet Respublikasynyň hökümet resmiýetleriniň korrupsiýasyny açyp görkezýän Ismailow özüne ýönkelýän aýyplamalaryň syýasy sebäpligini aýdýar. Bu täzelikden soň prokurorlaryň Ismailowa garşy gozgulan jenaýat işini ýatyrjaklary we şeýle edilen ýagdaýyny onuň adatlygy goýuryljak ýa-da däli badabat belli bolmady. Fevral aýynyň täze aýyplamalar bildirildi.
ýagny jurnalist salgytdan gaçmakda, kanun biznes işlerine we wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplandy. Ismailowanyň deslapky tutsuganada saklanmak möhleti häzir 24-nji maýda soňlanmaly. Onun tutsuk edilmegi halkara hukuk toporları tarapından uzak wagtlyk prezident Ilham Aliýewiň hökümetiniň garaşsyz jurnalistler we aktivistler gorkulmagy hemde ýuwaşatmagy gönükdirilen kampaniýasynyň bir bölegi hökmünde giýinden ýalgarly. Günwatar döwletleri bolsa 38 ýaşyndaky Ismailowanyň beýleki aktivistler we jurnalistler bilen bilelikde derrew azat edilmegine çagyrdylar. Hukuk toporları olaryň galyplaşdyrylan we siýasy heňli jenaýat işler esasynda türmäge basylandygyny aýdýarlar. Aliýew Azerbaýjanyň adam hukuklaryny ýa medeniýet azatlygyny bozýanlygyny inkar edýär. Şeýle-de Günorta Kawkazyň esasy musulmanlardan nurýan 10 million çemesi ilatly urdunda siýasy tutsugyň asla ýokdugyny aýdýar. Dekabr aýynyň aýagyna Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Bakudaky büýrosy döküldi we derňewçiler tarapyndan ýapylmaly edildi. Onuň urak jurnalist bolsa özleriniň iş sebäpli polisiýa tarapyndan soraga çagyryldy. Baku sudy mart aýyna birden aýtman nimen gyssagara dinlenşik geçirip Ismailowanyň deslapky tutsuganada saklanmak möhletini 24-nji maýa çenli uzatdy. Baş prokuratura bolsa oňa ýönkölýän aýyplamalaryň Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugyny fevralda bildirilen aýyplamalar bilen baglanyşdyrylýanlygy barada beýanat çap etdi. Şonu Azatlyk radiosynyň Azer gullugyny hamala 2008-nji ýyldan bäri ýurtda kanun işleýänligi barada aýyp bildirilipdi. Ismail ve Suud'da özüne bildirilýän täze aýyplamalaryň galyplaşdyrylanlygyny we siýasy ähengilligini aýtdy. Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň baş redaktory Nenat Peýşonny Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna garşy gozgolan jenaýat işiniň we onuň Hatiza garşy hem gozgolmagynyň hakykaty esaslanýan ýeri ýok. Azerler bu zatlary ýol ugruna toslap tapýarlar diýipdi. Şeýle-de Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň gepleşik bermek hukuklarynyň salgyt dokumentleriniň döwlet edaralary tarapyndan ikrar edilenligini, bu urda zerur bolan dokumentleriň ählisiniň bardygyny aýdyp, Hatizanyň garşysyna gozgolan jenaýat işiniň derrew ýatyrylmagyna hemde onuň azat edilmegine çagyrypdy. Birleşen Ştatlar geçen ay türmäge basylan azerleriň şol sanyny Ismailowanyň, hukuk aktivisti Leyla Yunusyň we onuň adamsy Arifiň, hukukçy aklawçy Intigam Aliýewiň we beýlekleriň azat edilmegi Azerbaýjanyň öz raýatlarynyň ählisiniň esasy azatlyklaryny hormatlamak baradalan borçnamasyny we parlygyny görkezär diýipdi. Kärdeşim Ýoşan Hanna Urbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosy. Gepleyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan TV-gi gazyny Ýewropa aktyrmak barada Azerbaýjan we Türkiýe bilen gepleşik alyp barýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bu barada Moldowanyň prezidenti Nikolay Timovti bilen bilelikdäki medeniýet konferensiýasynda aýtdy. Türkmenistanyň energiýa planlary barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Türkmenistanyň prezidenti energiýa resurslaryny diversifikasiýalaşdyrmak meselesinde Ýewropa ugrunyň elmydamada gün tertibinde durandygyny aýtdy. Aşgabatda Moldowanyň prezidenti bilen geçirilen duşlukdan soň gurunalan medeniýet ýygnynyň dowamynda Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmen gazynyň tranziti barada çykyş etdi. Türkmen gazyny öňürmek, issaşy geçirmek we almak barada Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň arasynda gepleşikler we alalaşyklar hem alyp barlar. 7 aprelde eden bu çykyşynda Türkmen lideri bu uğurdaky işler barada giňişleýin maglumat bermese-de resmi tapary bilen gelen prezident Nikolay Timovti özara gepleşiklerde energiýa howpsuzlygy meselesine aýratyn ünsüň berilendigini, şeýle-de hazarda TV gazy bilen bagly alınıp baralyjak proýektlerde Türkmenistanyň rolunyň maslahat edilendigini aýan etdi. Mälim bolýaly Türkmen gazyny Hazaryň üstü bilen Ýewropa aktyrmagy mümkinçilik berjek Transhazar gaz geçirici proýekti barada geçen asaryň 90-njy ýyllarynyň ortalaryndan bäri gürrüň edilip gelinýär.
Emma bu proýektiň amala asmagyna hadaraka döwletleri bolan Russiýa we Iran garşy çykýarlar. Moskwa bilen Tehran beýleki meseleleri bilen bir hatarda hadarda amala asyryljak itilendik proýektiň kenaraka döwletleriň ählisiniň razyligi bilen edilmelidigini öňe sürýärler. Şeýşembe güni Aşgabatda geçirilen gepleşikleriň dowamında Türkmen prezidenti energetika meselesiniň öndürüjiginiň, üstü geçirijiginiň we alyjynyň arasynda bolmalydygyny hem nyktap geçdi. Din hukukly gatnaşyklaryň esasynda energetika meselesi öndürüjiň, üstü geçirijiginiň we alyjynyň arasynda bolmalydygy nyktaýar. Gepin gerdisine göre belläp geçdik. Mundan 2 hepde ozal Ýewropa Bilelesigiň Aşgabatdaky wekili Bilelesigiň Ýewropa kompaniýalarynyň gatnaşmagynda Türkmenistandan Ýewropa gaz aktyrylmagyny ýoly goýmakçy bolýandygyny hem habar beripdi. Häzirki wagtda Türkmenistan öz gazyny Russiýa, Irana we Hytaýa eksport edýär. Türkmenistanda 2014-nji ýylyň dowamında 76 milliard kubometr gaz öndürilendigi we gaz eksportynyň 45 milliard kubometrden aşandygy habar berilýär. 2015-nji ýylda Türkmenistan 80 milliard kubometrden hem köpräk gaz öndürmegi planlaşdyrýar. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Aşgabatyň goýundaky çoğunly pasiýolugynyň ýumrulmagy dowam etdirilýär. 13.000 çemeti hojalykly bu ýaşaýyş zowlagynyň ýumrulyp başlanmagyna 2 hepde golay wagt boldy. Bu ýerde dören bir näçe dürli protest çykyşlardan soň polisiýanyň ýerleşdirilenligi, adamlara garşylyk görkezmezlik duýduruşyň berilenligi barada habar berilýär. Şu günler bu ýerde öz zaýlaryny söküp guruluşyk materiallaryny satýan ýaşaýjylar hem bar. Çoğunlydaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Häzir çoğunun daşları guruluşy haýytlarynyň bazlaryny ýatladýar. Bu ýerde ýurdun ähli welaýatlarinden gelen awtoulolar görmek bolýar. Daşaul, Mari, Lewap, Ahal we Balkan welaýat nomerli durly gowrumly ýük ulaglarynyň kerwani daşlaryň darajy köçelerine zordan sygýar. Bu ýük ulaglaryna çoğunu daşlaryň sökülýän ýaşaýyş ýaýlarynyň guruluşyk materiallary daşalýar. Ma'lum bolýar, çoğunu daşlara ilki başda şart ýumrulyp aýrylmaly. Häkimetler ýönetim tehnika bilen bu ýerdäki ýaşaýyş ýaýlaryny ýumrup hem başlapdylar. Emma inni soňky maglumatlara görä ýerli ýaşaýjylara 1-nji iýuna çenli öz ýaýlaryny sökmäge ruhsat berildi. Mektep kanikullaryna çenli ýaşatan bolýar. Şoňa çenlik hem daşan hökmeli. Soň hökümetiň öz ýaýlary ýumrup başlar diýip bu ýeriniň özüni bayram diýip tanıdan bir ýaşaýjysy gurrun bolýar. Mundan başga da onuň aýtmagyna görä bu ýerdäki daşa eýlerini olaryň zerur dokumentleri bar bolsa täze zaman owasyna gurulýan ýaşaýyş ýaýlarynyň yer almagy nowata goýuljakdyklaryny häkimet wekilleri adamlara wada beripdirler. Häkimlige dokumentlaryny alyp barsaň şol ýerden jaý almagy nowata goýarlar. Qarar 30 ýyllyk ipoteka tölemeli diýip bayram gurrun bolýar. Häzirlikçe bolsa bu ýerdäki ýumurmak işini hususiýetçiler amala aşyrýarlar. Jaýlaryň käýerleriň uçökleri sökülen bolsa käýerleri ýa tutuşlugyna denýäli sökülip ýok edilipdir. Emma daşlaryň ählisinde denýäli olaryň göçülmelidigini anladýan alamat bar. Howlullaryň köpsüniň haýatlarynyň ýumurulan ýerleri bar. Yerli ýaşaýjylar bu bellikleri häkimetleriň goýandyklaryny aýdýarlar. Şol bir wagtda hem bu ýerdäki gurulan ýaşaýyş ýaýlaryny tutuşlugyna satyn alyp, olary söküp guruluşyk materiallaryny öwren ýürüten adamlar bar. Bu adamlar öýmeli aýlanyp jaýlary bahaladýarlar. Bu ýerdäki jaýlaryň iň ýokary bahasy $3-4.000 diýip guruluşyk materiallaryny satýan Daşaully Mehmet gurrun bolýar. Çoğunlu pasiýolugyna daşlaryň, jaýlaryň satylýan dowadaky birleşler ýygy-ýygydan görmek bolýar. Şol birleşlerde daşany satýan adamyň telefon nomeri hem ýazylýar. Şol telefona jaň edip daşanyň eýesi bilen habarlaşyp bolýar. Emma köplenç daşa eýleriniň öllerini hem duşsa bolýar. Şol bir wagtda hem çoğunlu daşlarynyň göçülmeginiň sebäpleri bardy, resmi taýdan düşündürüş berilmeýär. Şeýlede 19-njy martdan öň bu ýerleriň eýesi bolan bawanlar jemgyýetiniň ýapylmagynyň hem sebäpleri resmi taýdan düşündirilmeýär. Çoğunlygynyň daşlar diýilen ýerde kär maglumatlary görä 13 mogulay daşa uçaşdyklary bar.
Çoğunludaki soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Edil şu temadan fotosergi hem taýýarlandy. Onu Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda tapyp bilersiňiz. Saýtymyza Türkmenistandan derweden okotnet proxy serveri arkaly girip bolýar. Jaýlaryň ýumrulmagy barada dinleýijilerimizden gelen teswirlere göz aýlaly. Jaýyň ýykylmagy uruşdan beter söz başly maglumatymyzda ýazylan teswirleriň birinde Adany Aşgabatdan Adıl diýip görkezden okuyjymyz ýazylypdyr. Uruşdan hem beter adamlara bir zat diýsen aýdýan bolýarlar. Hanasiret Ukrainadagy nähili biziň ýurdumyzda parahatçylyk şoňa şükür etmeli diýip ýöne seredip görseň soňky döwür gadagançylyklardan ýaňa ýaşar ýaly bolmady. Ýerden tursaň öýlen näme boljagy, näme gadagan ediljegi belli däl diýip ýazýar. Aşgabatdan abadan gözel jaý ýykylanyň güni uruşdan beter. Gan aglan ýylatyň üstünden bular gulýarlar, özleri üçin köşk gurýarlar, halky öýsüz goýdylar diýär. İstanbuldan Kerim Berdengide daçamyz bardy, ýykdylar. İş ýok, öý ýok, mezur İstanbula gaýtdyk. Soň biometrik pasport belasy başa geldi. Indem hana ne jaý bar, ne watan, ne pasport galdyk ortada. Adamlara bular ýaly zulüm etmeli däl. Ahiriniň ýol başçylarda ınsap galmady, ýurdy talany ýetmedi, halka jaý ýykyp zulüm edýär. Türkmenistanda halkyň onsuzam derdi problemasy yeterlik. Bu rejim gitmese bu problema düzelmezmi diýär. Uruş bolsa beýle bolmaz, dünýä gan ýerde ýatmaz, öýi bodan öz geljegini bozar diýen pikirini orta atýar. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda ýaşaýyş çağlaryň ýumrulmagyna degişli tekst, surat, video görnüşli goşmaça maglumatlary, söhbetdeşlikleri Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda tapyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryny hem üstüne düşürmäň, pikir paýlaşmagy hem ýatdan çykarmaň. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Azatlyk radio bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlary ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.